Diyeceğiniz hayırlı, hormatly kardeşler, bugün raýatlyk statusu geçen hepde kinememizde ayrıldı. Onun yerine ýa-ni watandaşlyk ýalyk manydaky sözü getirip ýa-ni hakyky statusuna eýe etmek Türkmen halkyny. Şoňa değişle o sözü kabul etme teklibi boljak bugünkü ýygnaşymyzda. Men size okap bereýin teklip edilen emane bugünkü. Raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ady hökmünde ullanylmagynyň gadagan edilmegi sebäpli Türkmenistanyň watandaşlaryna watandaşlyk statusynyň manysyny ýatlatjak dogry manydaky sözü ullanışa girizmek teklibi. Raýat sözü häzirki asyryň daşynda galyp, insan haklaryna we halklaryň demokratiýasyna düýpli garşy gelýän häsiýete eýedir. Raýatlygyň bar ýerinde insanyň şahsiýeti ýok edilýändir, hak hukuklary bolsa ellerinden alınýandyr. Şol sebäpli Türkmenistanyň halkynyň hak hukuklaryny her bir adamyň şahsiýetine, ýagny kişiligine täzeden dikeltjek we dowamlygyny berkitjek ädimleriň ädilmegi hökmandyr. Raýatlyk statusynyň ýatyrylyp, onun yerine insan haklaryny we demokratik düzgünü bar etjek manydaky sözleriň statusyny girizmek boýunça şu sözler teklip edilýär. Birinji watandaşlyk, ikinji ýurtdaşlyk, üçünji ildeşlik. Ine hormatly kardeşler, o sözler ve teklip edilýän nämäniň maksady belli. O sözler hem ortada, ama indi şu taýda biz sözlere üns bermelidir. Ýa-ni sözler hakykatda nähil mana gelýär, nerden gelip çykypdyr diýilen ýalyk o soralarymız döreýär, hemmekinde dörejegini bilýän, şonuň üçin öňünden düşündirip geçeýin. Watandaşlyk sözü, ýurtdaşlyk sözü we ildeşlik sözü üçsä many boýunça ama bir-birine dol ýakyn diýip aýdyp bilerin. Indi ýöne bularyň arasynda tapawutlyklar bardyr. Watandaşlyk sözü, ýa-ni watandaş, watan sözü aslında Arapçadan gelip, o doğulan ýeriň ýa-da ýaşamana karar beren ýeriň diýen ýalyk mana gelýär. O ýurt sözem o şo mana gelýändir. Ýa-ni ýurt, ýöremek sözlerinden gelýär, ýa-ni adamyň dowamly aýak basyp o ýörep aýlanyp gezýän ýerine diýilýär. Meskene tutan mekan edilen yer bolýar. O il sözem aslında il sözü bizim ýa-ni ýurt sözünden hem has köne sözlerden biri bolmaly. O döwlet manysyny berýändir aslında. Döwlet manysyny berýär, ýöne döwlet diýende şunky bizim düşünýän döwlet sözümizde bir örgüt, iň ýokary derejedäki gurama örgüt. Ve şu örgüdün esasında da adamlar kollektiv belli bir kanunlara, düzgünlere neme edip ýaşaýan ýeri bolýar. Umuman şeýlere o manylary. Indi o size ýa-ni söz berjek, o sözde neme boýunça her türlü pikirlerinizi, düşüncelerinizi, ýalňyşlaryny, dogrularını, goşmaly ýerini, aýyrmaly ýerlerini aýdyp bilersiniz. Ve bugünkü ses berilişigem ýa-ni eger neme dogry kabul edilse, o watandaşlyk, ýurtdaşlyk, ildeşlik sözleriniň arasynda da ses berilişik geçiriljekdir. Onda size o söz berýän, söz almak isleýän bar bolsa elini galdyryp alyp biler. 3 minut wagt berilýär. Sözüňizi jemläp geçişmeseňiz 1 minutdan goşmaça wagt beriljekdir. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Indi ýalňy
Demedik geçip berdim-de watandaşlyk, ýurtdoşluk, illeşik sözlerini aňlatýan manylaryny aýdyp berdim. Menem şu zatlara düşündüm-de meselem ben biz watandaş diýjek bolsak, ýagny ýaşamana karar beren ýerine watandaşlyk diýil ýani kende, ýagny dogulun ýeriň ýa-da ýaşamana karar beren ýeriň. Ýurtdoş diýilen sözüm şo manydarak gelýär, ýagny ýurt, ýöre diýen ýalyky, ýöre baran ýeriň diýen ýalyky bir manyny getirýär. Ýöne ýa-ni şo ildeş sözü hasam bir tüýplirak gelýär diýen. Men pikirimçe illeş söz sebäbi ýagny bir örgütdeş diýen ýalyky. Ýagny şo taýdaky bolýanlar bilen hasam ýa şo döwletiň içindäkiler bilen hasam jebirek bir manyny berýän ekende. İlleş sözünü neme berjek mene egerde kabul etseňiz. Teklip bermek isteýän. İlleş sözünün üstünde durmak isteýän esas. Sözümü jemledim. Sağ olun. Yani ildeş sözü bilen bağlanışık ben Türkmenistan'ın içki kuruluş barada bir näçe çıkışlar edipdik o taýda ilçe diýilen nemelere bölünjek, ýagny ilçe boljak, il boljak, ondan soň ulus göçberinde boljak diýilipdi. İlçe aslında il sözü aslında yerli dolandyrşa has ýakyn gelýän bir manysy bar, ona aýdyp geçsek dogry bar. Ýa-ni yerli dolandyrşa yakınrak gelecek demesi barda. Misal üçün Türkiye'de belediye deyip bir söz vardır. Belediye sözü belde sözünden gelendir. Belde de il demektir. Yani kiçiracık bir nemenin, guruhun, cemiyetin yaşayan yeri yalık bir manysy var belediye sözünde. Belediyecilik. Yani belde sözünü bilýänsiňizdir. Onu eşitensinizdir yani. Ya men yanlış bu aýdýan bolmagym mümkin. Yani Türkmenistanda bar hökmünde yanlış yani bolup bilerini ya. Türkmençede de bolmaly şo söz. Şonu belläp geçsem o has dogry bar. Onu ýa aýtmalydym, ama bir wada o aklyma gelmedi. Ine şonuň üçin bu taýda maslahat edýäs. O sözü o Miwe kardeşimize berjek. Salam kardeşler. Sağ ol söz veren için kemine. Benim şu yeňişiň aýdyşýaly şu vatandaş daha yakınrak bolarmyka diýip düşünýän ildeşden, yurtdaşdan, soň mysal üçin berde memleketten Türkiýede birbirine mysal üçin aynı memleketten olsa birbirine toprağım diýerler. Toprağım bir memleketten olsalar, mesela Malatyalı var berde, Tokatlı var, her yerden şu birbirine toprağım diye, şu vatandaş diyen de şu toprağım giriye hem zat şunun içinde manası var. Benim şu eğer kabul etseniz şu vatandaşımı daha yakın görýän. Şunu diyen dedim. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize berýän. Salam kesipdaşlar. Menem şunu aýtjak edimde, vatandaş degen näni kabul etjekmen. Men sebebi yurtdaş degen bütün yurt giradi dep düşünemen. Vatandaş degen vatanymyz giradi. Ana şu üçün men vatandaş degen sözünü kabul etemen. Şunu aýtjak edim. Rahmet, sağ bolun. O kabul edýäniňizi demedip bilersiňiz ýöne.
Şu sözlerin üstünde o sorasaňyz, sorap demetsek, manylaryny aňyrsına yetilmelidir. Ses verilişikde o kabul edip etmediğiniz barby nemetjekdir. Bolady. Nawa Sağ bolun. şoňa dogry gidiljekdir. Ýöne şu sözler hakynda bir köpräk pikir edilmek üçin sorasaňyz gasy düýplenýär bar. Sağ bolun. Tamam. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Men şu illeşdirdiğiniz üstünde turanlığımın biraz demesini açıp veresim gelýärdi. Ne vatandaş diýdi, ýa-ni vatandaş diýerimiz ýa-ni ýaşamana karar beren ýerim. Meselem, nirde ýaşasaň şo ýeriniň vatandaşy bolup bilýärdi. Ýöne o taýda bir derklik bir zat ýok ýalyk bolup durdy. Çewislik bir zat. Ýurtdaşam şolar ýalydyr, ýa-ni ýöre baran ýeriň seniň watanyň umuman o ýerde de ýa-ni bir derklik ýok. Ýöre baran emma ildeş bolanda bir iliň içindäki, ýa-ni bir şärikdeş, partner diýär, şärikdeş ýö diýelen ýalyky bir manyny getirýär. Sen şo döwletiň içindäki ýaşaýan ýeriňdäki ähli zada, ýa-ni ýagşyna, ýamanyna hemme zadyna şärikdeş bolan ýalyky bir manyny berýän diýen illeşdirdi. Sebäbi döwlet sözüne möhür içine alýar-da, ýa-ni biz ilimiz diýär, il sözüne möhür içine alan soň bu hasam bir çewislige getirýän diýen şu sözü. Beýle sözlere garanyňda. Şunu aýdaýyn diýdim. Barmy başga pikirini aýtjak? Ýa-ni watan sözü men nemetsem watan sözüniň birinciden arapça söz bolmagy sebäpli. Ýa-ni edil şonuň türkmençesi barkan näme üçin onuň arapçasyny almaly diýilen sorar özüme. İksan zat var. Ýa-ni ýurt söz diňe türkmençe her bütün türki nemelerine mesul bolýar. Dogry dälmi? Ýa-ni bar hemmesinde de düýünde, aňyrda bar ol. Köyneden var. Men şeýlerek bir nemesi var. Ýa-ni tapagy dor arasynda biri arapça, beýleksen öz dilinde. Men şu nemesi var soň o il sözü bir aslında spesifik ön köynelerde il bir şähere siyasi, ykdysady guruluşuna berilen at aslında, ýa-ni döwlet diýmek bolýar. Ýöne şäher meçberinde bolupdyr öňküler. Spesifik de, mysal üçin men şu wagt bir şäherde bolsam, ýaşaýan bolsam şoňa men ildeşim diýen. Ýöne beýleki şäherde ýaşaýan bilen ildeş bolup bilemok. Ýakynymda şol bir dil gürleýär. Belki meniň nemelerim bolup biler. Garyndaşlarym gurup ýaşaýan bolup biler. Ýöne olara ildeş diýip bilemok. Men şeýlerek bir nemesi var. Mysal üçin İstanbul'un içinde Rum eli diýip bir yer var. Rum ili bolýar şol Rum ili. Aslında İstanbul'un içinde, şäheriň içindäki bir yer. Ýöne onu Rum ili diýip ad beripdirler. Ýa-ni Rumlaryň ýaşaýan ýeri, ýa-ni olaryň öz düzgün tertibi, öz dili, ýene nämesi bar diýen ýaly. Manysy var. Bunu ekranlarda kän düşündirmedik ýaly sebäbi bu tema dolu girilmedi. Şonuň ýaly bir tarapy var. Ondan soň bu il sözü bizim ýa-ni yerli dolandyrşymyza gawat gelýänliginiň başga bir nemesen boljak. İşleş usulunda. Mysal üçin il göç guramalary bolmaly, edaralary. Şu Türkmenistanda migrasiýa diýip bir zat bardyr. Migrasiýa
diýilende gaty geňiş many berýär. Birinji akla gelýän zat şu, ýurtlar arasy göçe diýilýär migrasiýa. Ýurdun içindäki göçe diýilme ýa bir nemäni. Soň şonuň ýerine bir il bolmaly, ýurt bir bölek de ýa gurrun bir şäher. İki san şäher bar. İki şäherde de şo bir millet ýaşaýar diýdik. Ýöne bir-birine iki şäheriň arasy bir-birine ildeş diýip aýdanok. Garyndaş diýip bilýär. Başga daş diýip biler ýöne. Näme diýip bilenok. O ildeş diýip bilenok sebäbi aýratyn. Ýakyn özem aralarynda 2 kilometram ýokdur belki. Şeýle ýagdaý bar, muny bir geňişlerini düşündireýin diýdim sebäbi. Ýa siz pikiriňizi aýdan wagtyňyz ýa-da soran wagtyňyz şu zatlar çykýar. Başga da bilinmeýän goşulma zat bar bolsa olara hem goşup aýdyp bersiňiz. Men sözü şu taýda Muhammed kardeşimize berjek. Sağ olun. Şimdi şeýle bir ýagdaý bar da bu taýda bir vatandaş bolsun, ildeş bolsun, manide sözler kär. Haýsy ýurdalymyzda da dünýäniň üstünde bir näçe ýurtlar bar we şolaryň halklary arasynda şu manide sözler näil ulanýarlar. Kirimçe şolara möňürtü görmeli, bir näçe manide sözler çykarmaly bolsa hemme düzüle gyzyklanyp. Näder bärde vatandaş diýil ýani bir Türkiýany bilýär, şo taýda bilýär. O mani tarapdan hem olan öz şuwatky dil guruluşyna gawat gelýär. Ýani birinkide belki hasır ütkeşirek nemeler bolmagy mümkin. Köne meseleler çykmagy mümkin. Şoň üçin birazcık araşdyrma diýeýin, araşdyrmany hakyn işlerini yapmalym diýen. Şu bir näçe manide söz çykjany bilýän şu taýdan. Şu manide sözlerin arasynda gaýtadan nurseredilýär diýen. Sağ ol, şonu aýtjakdym. Sağ ol. Başka pikirini aýtmak isleýän barmy? Bilbil kardeşimize söz berýän. Sağ olun vatandaşlar. Menem şu sözlerin içinde yurtdaş sözüne yakyn görýän sebäbi yurt sözü hem gadim söz hem häzirki biziň günümizde ulanışda dowam edip gelýän söz hem türkmen sözü bolan üçin yurtdaş hem yurt diýende bir territorial manynam öz içine alýar. Ýani şahslara yurtdaşlyk berilen ýagdaýynda mysal üçin şu territoriýa bilen bir hil baglanşyk bolýar diýip düşünýän. Şoň üçin yurtdaş sözüni saýlap alym. Sağ olun. Bilbil kardeşimiz dogry aýtdy. Aslında ýani yurt sözü bir adamyň ýörep gidip içinde arkaýyn gezip bilýän yer diýip men dol düşünüp bilmedim. Ýani territoriýa bir arasy, bir ara çäkde arkaýyn ýörep bilýändigi. Beýlekler tarapyndan hem şonuň territoriýasy kabul edilen ýeriň manysydyr. O hatta Garoýyň içi var ya, Garoýyň içindäki meýdança da yurt diýilýän ekeni. Yurt däl de yurt aslında gelişem yurtdan gelýän ekeni. Soň şol uly mana öwrülip gidipdir diýip Yusuf Azmon gurrun berýär muny. Yusuf Azmon yurt sözüniň manysyny, nerden gelip çykyşyny, etimologiýasyny gurrun berýär. Näşe edip nemetsek dogrurak bolýar. Ýani yurt sözü bir ara çägi neme diýendir aslında. Sözü Serdar kardeşimize berýän. Efendim kardeşler. Ben işte değilim geçer da vatandaş baştan rayat ilerleşim bir fermur manevi ruhu taýdan bir oturan nemet var da manif var. Düýwan
Düşünmesine, tercümesine, düşünmeselerin bir sözün gelişlemesi var da öz ikinci tarafı basışı var şunun sözün. Yani vatandaş diýende de bir göçebe halka ýakyrak gören, yani göçüp görmäne meýli bolan adama ýakynlyk görnýär-de. Indi ildeş diýende de ildeşem aýtmana sözlerinde bir yeňiljek söz bolyn bir aňsat hiç kynçylyk çekjek gelsin aýtmana. Olam indi yani kiçirak illere, ildeş näme ilçelere aýdyljak bolsa, indi ýurt sözi bardyr. Ýurt sözüň bir wada bizdeken ulanlanyk agyr söz gelýär, ulanyp görmäsoň. Türkmençilikde bir göçüp barsaň bir ýurt ýer gutly bolsun diýilýär. Şu ýa bu ýurt sözüniň manysy bir ortaga çykalyp, köpçülikleň gaýtalanyp aýdylyp berse, bunyň manysy hem ýa-ni milletiň, halkynyň beýnisinde oturjak da, meniň ýani oturumly bolmalydygyny subutnamasyny görkezýän ýerde indi men ýurt tutdum, men oturumly bolmaly, ýani sersepil bolmaly däl, näil kynçylygym bolsa, hötdeninden gelmeli, ýurda çykmaly diýip bir many berýär diýjek bolanda. Men sözümiň agramlygyny ýurt sözüne berýär. Sağ olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun Kemine. Kemine men bir sorak soracak. Bir şahsiyet nerede döreýär? Bir medeniyetli şahsiyet. Mesela bize raýat dep atlandırıp şahsiyetimizi, medeniyetimizi, yani hak hukuklarımızı hem zatımız elimizden aldılar. Misal olarak men mesela 95-96 yılda 8-9 klas etdilerden atistat bermediler. Men 8'i kutarıp kalanım üçün menin hakkımı, hukumu aldılar. Meni şahsiyetimi aldılar elimden. Şu ileride şunun yalı bir bolmaz yalı şu ilçe näme vatandaşlıktan mı sözünden mi şahsiyet döreýär. Şulary göz öňüne alıp nämetsek medeniyetli bolsun. İleride muň ýaly ýalňyşlar bolup yani çağlarımız okusuz, bilimsiz kalmazlık ýaly. Men maňa bütün ömrüme travma boldu şu. Men az hiç bir ýerde okap bilem ýok, hiç bir elimde diplom, hiç sadym ýok. İleride şun ýaly bolmaslyk üçin şahsiyetler döresin, vatandaşmy, näme, yurttaşmy, şunu gözüňize alıp kaýsy nerden şahsiyet çıkarýaly edip şunu nämetsek dep düşündüm. Sorama jogap berip bilseniz. Sağ olun. Bu soru höwes bilen jogap berip biljek. Şu näme bar, şahsiyet haçan elden ýa-ni kişilik diýip aýdaly buna. Kişilik adamın elinden haçan alınýar. Birinci toprağı elinden alınýandyr. Soň şu toprağı elinden alan soň bu toprak nämenki bolýar? Häzirki dil bilen aýdylandy, döwletiň topragy diýilýär. Soň döwlet o taýda özü mektep gurýar. Şu mektebiň hem nähil boljagyny özü karar berýär. Sen hiç sat diýip bilen o. Mektebe sen owa gitmelimi, gitmeli dälmi? Gyzlar nädip okuwa giyinip barmaly? Oglanlar okuwa nädip giyinip barmaly? O nähil kitaplar okamaly, kimin kitaplaryny okamaly, kimkini okamaly däl diýilen zatlar şu taýdan gidýändir. Indi şu bütün Orta Aziýadaky halklaryň ellerinden topraklary alındy. Rewolýusiýa bilen bilelikde. Rus nemesinde, döwründe. Ellerinden alındı. Şoň üçin mektep gurup bilen oklary ýöne ine Muhammed Ulu Atabaýewiň döwründe özü mektep gurupdyr. Özü öz owasynda mektep gurup bilipdir. Nämäniň hasabyna? Toprak şo taýdaky owanyň halkynyňky. Toprak owanyň halkynyňky bolan üçin bir mektep gurupdyr. Ýagny senin şahsiýetiň bolmagy üçin senin bir ara çägiň gerekdir. Senin bar bolmagyň üçin näme gerek? Şu toprağın ýok bolsa sen ýok diýmekdir aslında. Kul bolýan şu toprağın üstünde. Yani şu toprak seni kul edýär. Sen şu toprağa eýe bolarsyň ýa da şu toprak sana eýe bolar diýen ýaly bir zat çykýar bu taýdan.
bir giden adamın toprakları şo sebäp bilen alındy. Şonuň netijesinde şahsiýetleri ýuwaş-ýuwaş ýitýär, soňra aýat bolýar onuň ýerine. Ine bu soraga şeýlere jogap beripdiler. Mawa. Neme ýok bolsa, başga ýalňyş düşündiren bolsam ýa-da ýalňyş düşünen bolsam, neme etdiler? Yok yok düşündüm sağ ol. Onda Halmurat kardeşimize söz berýän. Sağ olun, hormatly kardeşler. Indi geçen tarihimize yüz tuttuk. SSR zamanından beri biz bir grajdanin niýet. Olum Türkmen sözler, o sözümde olum internasyonal söz. Indi getirip sonun sonra niyaz halkımızın ağını raýat adyny näle raýat duýgusyny sokdy. Ola mene kemine düşünüp berdi. O goýun sorusyny aňlady ýani. Bizim o şumal ilkinji nowatda etmeli işimiz, wezipemiz şu halkymyzyň aňyny şu düşünjäni aýyrmaly. Biz goýunlar, goýun sorusyny däl. Biz ana watandaşmy, illeşmi, ýurtdaşmy? Haýsam bolsa şolaryň üçüsiniň birini biz häzir halkymyza çeklip etmeli. Şol raýatlyk duýgusyny beýnisinden, kalbynden çykarmak üçin. Kemine berdi, aýdyk geçdi düşünürşini berdi, o watandaş sözi arap sözü bolup geçýär. Ýogsa ol bir aýtmaga da bir bu sözler men şonu unutup geldim, soňra elmeden şol ýurduň daşyna çykan bolsa. Ola mende ýalňyş bolýan bolsa diýmek türkmeni has goly, men öz pikirim. Hani ilçelerin bizde döredilcek da ilçe diýmegem, yani şuň kunyň söz manysyny aýtsak şol bir etrabın ýa bir şoň aýdyrşan çagyna ýerleşýän bir ilaty ýa-da adamlary ýa ýerlige ilçe diýildi. Ondan soň illeş diýsek, şo ilçe ýemesi bolýar, adamsy bolýar. Diýmek, men pikirimçe şol şutaýda eger häzir 3den birini saýlap almaly bolsa, ýurtdaş sözi has kybapdaş boljakda sebäp bizim ýurdumyz Türkmenistan, şular ýalçy Kanada ýurdumyz göllläbesi näme Sowet zamanyndan bäri gelýän men şo gaziýet publikasiýalaryna alýan, ol türkmeniň aňyny oturan pikir bolýar söz, ýurt sözi. Ýöne indi ýurtdaş diýip alsak, ondan şol umumy Türkmenistanyň territoriýasyny göz öňüne tutýar diýip düşünýän özüm. Indi galan zaten seriden öz çözgüdüňizi ýöne biz halka hökmen bir zady teklip etmeli. Olam bizim kabul edýän kararymyz şuň kun ulgutornukly däl. Türkmenistan aşan täze meclisi saýlanandan soň bizim hukukumyz gitdi. Onuň belki olar şu 3 tane ady ýene de dolanyp geljekdirler. Olam bolup biler. Ýöne biz şu wagtda çelli halkymyzyň aňyny şu düşünjäni, raýatlyk düşünjesini aýyrmak üçin haýsam bolsa şu 3 tanyň birini teklip etmeli. Men durup geçýänim ýa göz öňünde tutýanym şol bizim ýurtdaş diýsek, has logika emde bizim göz öňüne tutýan täze Türkmenistanyňda gawat gelýär kadip düşünýär. Sag bolun. Mawa sag bolun. O soň ýanky il sözi administratif bir manyna berýändir. Ona aýdyp geçeýin bir dolandyryş. Ýa şol ilhan diýip bir söz bardyr, ilhan. İlhan diýmek ýanky prezident ýa-da premier ministr diýen ýalyk bir manyny berýändir. İlhan sözü. Şonu nemede indiýdim, ýatda indiýdim. İlleşler. Hawa sözü Ýeniş kardeşimize berýän. Benim yani ýatda da filmelýärdi. Biz at goýmaly, watandaş, ýurtdaş ýa-da illeş goýmaly. Haýsy bolanda bolar ýöne esasy bunyň bir işligi bolmaly kardeşler. Ýagny ýöne bir topragyň üstünde ýaşaýanyny aňlatmaly onuň. Ine bize raýat sözüni, raýat adyny goýdular. Ýöne bu raýatlygyň nemesem ýany bilen işligine getirdiler de edil. Raýat etdiler, edil şu raýatlyk gal, ýani haýwanlar ýaly edýän sakladylar. Hatda baýdamy da çenni siňdirdiler bunu. Ýani bunu işligi bilen bile getirdiler bu sözi. Bizim şu ýerde ýani at goýjak bolsak, watandaş, ýurtdaş ýa-da illeş diýen at goýjak bolsak, bunyň bir
hökman işlegi bolmaly. Ýagny diňe bir toprakda ýaşaýanlygyny ýa-da toprakda dogulanlygyny aňlatmalar, şo topragyň goraýjysy dugyny, şo topragyň içindäki hemme zadynyň üýesi dugyny, ortagy dugyny aňladýan bir söz bolmaly. Ýurtdaş bolsa-da, illeş bolsa-da. Ýagny watandaş sözüne biz alışdyk zaten. Hemme kişi watandaş diýär. Eger biz watandaş diýip saýlap seçdegen, bunu ýagny raýatlykdan çykmaly kän bir kömek bolmaz sebäbi alışdy adamlar eýen bu sözü. Ýöne bir işlikli bir söz getirmeli. Ýagny bu sözleriň manysyny almaly kak diýen biz gowy edip. Sebäbi şo ýurdun goraçysy manysyny bermeli, şo ýurdun neme ortagy manysyny, ýagny şonuň ähli zadynyň ortagy manysyny bermeli, eýesi diňiň manysyny bermeli şo sözlerimiz. Sözümü jemledim. O gaty dogry, işlik nemesine ýa-ni status, ýa-ni raýatlyk statusundan ýüze görüp şuňky gün hak hukuga demokratik bir neme eýe edýän bir neme status bolmaly diýdik de. Ine olam şo işlikden gelýär. Şu wagt raýat işligi, ýa-ni raýatlyk diýýänimiz raýat işligi bolýar. Ýa-ni bir oýun sürüsü hökmünde. Ýa-ni Ýeňiş kardeşimiz dogry belläp geçdi, şoňa da üns berip geçdiňiz, ýa-ni pikirleneňizde. Aýtjak sözlerimizde şu işligi göz öňünde tutmaly. Şonuň üçin şu sözleriň aňyky manylaryna çelli ele alsaňyz ýa-da bugün däl ertir diýen indiki neme. Ondan soňky ýygnaşykda da geçirip biler, tapal diýok. Sözü Sapar kardeşimize berýän. Sağ ol Kemine. Neme ben şu tuğçan soruğuna koşmuşa cevap verecek bolýan. Şu cevabım belki yani vatandaş, illeş, yurttaş diýen nememiň işligine yardımcı, kömek boldy. Çağa dogunno birinciden geni doğuyanlar, ikinciden şahsiyet bolup doğuyanlar. Yani çağlara üns verip görün. Yani doğru yani terbiyetini alyan çağa 1-2-3 yaşına çenli şahsiyettir. Yani şahsiyet adamın ödünde olyandır. Çoğunu bile doğuyandır. Yani bir kesel zat bolmasa yani davno ya şoğun mengeş nemeli. Şonu ne yok eden deme etap maşkaradan başlayan son yasıl tadikte mektepte son cemiyette daşına urşayan neme adamın içindeki şahsiyeti çok genini öldürüyor. Onun renksiz nemesiz gezip görün iki ayaklı adam dörüyor da. Yani vatandaş olmak için çok yani şahsiyetler dayanmadık demeler vatandaş hakiki vatandaş olmalı, yurttaş olmalı. Şonu neme deneydim. Yani şahsiyeti yasap demedik bolyanlardır on bar doğumda bile doğuyan. Dönü öldürüyen. Yani cemiyetimiz öldürüyen, devletin siyaseti nemesine, mekteplerine, Türkmen mektepleri sadik yaşlılarım şunlarlaktır. Şahsiyette nam nişan koyunoklar da depeliyeler. Şunun içinden şahsiyetli adam olup çıkmak için yani genetikan güçlü olmalı kan yani de. Olmasa yine Türkmen'in şu atki cemiyetine seyretseniz şahsiyeti ölçen, öldürülü, depelenen deme topluma öğürlü de şu at. Ben sonrayı da inliydim. O deme onu şahsiyeti değer yasamalı, yani etmeli değilen neme değil. Şunu yönü üst vermeli.
Vatandaş diyen tözün aşağına yankılatları olmalı. Çağacık doğuya da vatandaş şartiyet doğuya. Şonu korumalı. Cemiyetimde korumalı. Maskala da devlet siyaseten bana koşulmuş nemet beller. 1 minut koşma cevap verdim. Ne misal için gününü şahsiyetinizi, mertebenizi depeleniyenini göründü oğumda. Türkmenistan'ın aeroportuna giriyen bismillah. Birinci karşılaşan kim? No. Şu tayda sen bilen adam yalak gürleşen neme yok da. Seni yem şu tayda sen şahsiyetine de yedi. O ağrısına oturan hayvan sen şahsiyetine değiyenini bilen nokta. O hakik hayvan. Sebebi bir adamın mertebesine değmek o katır elbette tatlı olmalı. Onu ne 100 adam, 1000 adam drone oldu. Şu tayda da 1000 adamlara tezem çıkan nokta. Diyanı devam diyen adam yok da. Size onu diye rayetler edip bile Floriyalak ne ne koyun türüsü alak ne Avrupa'da bir adamı kemtedik görsün biri. Şu tayda 1000 adam drone oldu. Böyle keyini onu yere dokurlar. Biz de sesini çıkaran oktura. size verilen vaat yokluğunun suutlamasıdır. Devletim şunu, hükümetim görüyor, sesini çıkaran ok. O tayda da şahsiyet yok demek. Bir topar men jurnalist, men jurist, men plani diyen adamlar vardı. O sırdan sıradan geçip de o da gününü. Demek orada da dağıt yok. Yani şahsiyetin yok olsa o da atları sen görün o neyemediğinden bilen yok da. Ya o sapara size verilen söz, size verilen neme kurtardı vaat. Bolya tavol. Ya başka söz alacak kardeşimiz var mı? Yani işlivi boyunca o gurrun etmeli dediğine şol doğru nemede. Biz neme gözleyesine bir milletin hak hukuklarına bir son şu atkı demede bütün dünya demokratik rejime doğru geçiş vardı yine şu an. Ukrayna ben diye demokratiya geçecek diye Rusya'da diye yok sen geçip bilmeyen sen kul olup kalmalısındır diye. Yani demokratlar erkin azat adamlar olyandır. Avtoritarlar hem ya da totalitar avtoritarlar hem bular hem kul olmalı. Şonun arasında söğüş gidiyor. Bizde de yine şol aslında Ukrayna'da kıyalak bir yerde yani görüşen usulümüz biraz başkaçara. Ukraynalar gönümel yani yaralı görüşü içine o gitti. Girip gittiler yani. Bizimki o nemede giden o ölçeği başkaça. Şonun için bir milletin yani şu toprak meselesi vardı yine bir ağaçak var, toprak var, şu toprağın içinde o doğulup yaşamana ya da daşından gelip yaşamana karar veren adamların o hak hukukları korunmalı. Yani özem demokratik hak hukuku korunmalı. Demokratik hak hukuklarını koruyabilecek bir doğru düşünceni ortaya çıkarmak bu tayda. Yani ülke sözem var. Köhne sözlerin içinde ülke. Ülke sözüne yanlışmasam Tatarlar entegem ulan ya. Ama Türkiye'de de ulanılıyor. Yani Türkiye'de has köprek yine başka ülkeler diye yandır. Ülke bu sözler yani il söz bilen yaştaş oldular köhne sözlerden biri. Onun yağbur nemeler hem vardır. Yani ülke sözü ülkedeş nemesine hem ağzada ansat gelen ok yerine has ağza ansat gelen sözler vardır. Yani bir boğunluğu olmalı da. Yurt bir boğun.
İl bir boğun, ülke iki boğun. Bu taraflarına da seyretmek gerek. Başka aytmak isteyen var mı? Fikrine, düşüncesine? Cennet kardeşimize söz vereyim. Salam ildeşler. O şu yerde raýat sözüni haýsy söz alsam vatandaş bolsun, ildeş bolsun, yurtdaş bolsun, şu raýat sözünden oğudur. Şu yerde sonra men mülkdeş diýip bir söz ortak diýen bolarmy? Toprağımız bizim mülkümüz ya. Şonu aýdyn dedim de şonu ortak diýen. Olan bir boğunda. Yo, mülk sözü Toprağımız bizim mülkümüz. Arapça söz, mülk, mälik sözünden gelýändir. Mälik sözü. Bolmasa da il hasım. Emlak sözü. İl sözünü alıp bilers, ilçe, şoňa sepleşik bolsun diýende ildeş, il göç şonyan. Ýa-ni aslında biz il sözünü bu taýdan çykarban bilers, yerli dolandyryş nemesinde ele alınjagy üçin o taýda ildeş diýip bilýär. Mysal üçin aýdaly. Bir owadaky adamlar daşına çıkan wagtda o men ildeşim, owadaşym diýmäne gerek ýok da indi. Mysal üçin şu wagt bizde şu söz ýok. Owadaş diýip söze bar da, ýöne şäher, bir şäherde ýaşaýan adamlara näme diýilýär? Şäherdeş diýip söz ulanmanok. Ine şol adamlar ildeş diýip ulanmaly. Ýa-da bir owadan bolsa da ildeş diýip ulanyp bilýär. Sepleşik bolup gitýär, ilçe, il şonda. Şonu alıp bilers. O yerli dolandırışda aslında girizilcek. Biz bunu köprüye hem aýtdyk. Bunu bu taýy almasak da bolýardy. Türkmenistan ilçe, il, ulus hukmunda 3 neme ayrıljaktır. 3 administratif zonalara. İktisadi ve administratif zona. Dan emele gelecektir. Şonu neme gözüňizde tutýas bardyr. Onda sağ olun. İl sözü nemede yazıljak. Mysal üçin nerede doğuldy? O pelança ilin ya da pelança ilçäniň pelança şäherinde ya da owasynda diýip geçjek bardyr. Doğuluş şahadatnamalarında geçmeli. Soňra il göç edaralar ya da guruluşlar boljak. Olmaly. Bu il sözüni bu taýdan aslında aýyrsam bolar. Neme yurt, vatan, soňra o ülke sözüni indiki nemelere koşuljak şekilde getirgen bileriz. Murat kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemin. Ben aýtjak sözüm aýtdyň soňundan bolmasa häzirlikçe biz öz aramyzda şu maslahat edýät, ýöne ses beremzak şu ullukça. Onu ýöne şuň kıyadgyny halkymyza görüjilere hödürleýär. Olar näme pikir edýär şu barada. Onun şolaňyň pikirini jemläp soň biz mejlisde gutarnykly karar kabul etsek, onu has maksada laýyk boljak. Men pikirimçe. Ýöne häzirlikçe görýän neçe keleşme ýüze çykyp durýar. Ýene de 4-nji teklip boldy hany çykaryp atýlar. Ýani belki ýene de teklip bolar. Gelin onu indiki mejlisimizde gutarnykly karar kabul etsek, şu taýda ses berişi etsek, o bolar diýip düşünýän. Bile maksada karar kabul edýän. Şoňa denýär. Sağ olun. Ama şeyçegen bor. Pikirini aýtjaklary o şuň dolugyny aýtsalar, ýa-ni häzirlikçe, ýa näme pikir edýän barada. Soň men bir velayet sözü barada bir gurrun bermekçi. Velayet sözü aslında bir koloniýa diýmekdir.
Nämäň mysal üçin koloniyalar bar ya imperiýanyň. Şo managa gelýändir koloniýa manysyna. Nädip gelýär diýip sorasaňyz, onuň jogabyny berip bilýän. Şeýle näme diýim? Indi bu näme Arap baswaljylygyndan soň emele gelen bir zat. Vali diýip bir söz var. Vali ýa-ni ve ýa-ni veli sözü aslında. Veli sözüniň iş edýän kişi hökmünde näme diýeni var ýa-ni fail diýerler. Fail iş eden kişi manysyny berýär. Ýa-ni velayetçi diýmek. Vali diýmek, velayetçi diýmek. Bu velayet sözü veli diýmek bolýar, olam näme hossar ýa-da eýyesi. Eýye diýmek. Mysal üçin şol velayetin eýyesi vali bolýar. Ýene Halmurad aga Gürrüňberde o Niýazow döwründe häzirki häkimlikleriň adyny veli diýip aljak boldular. Diýär, veli. Näme üçin veli diýip aljak bolýarlar? Velayet. Velayetin emesi validir, ýani velidir. Ýani velayetçi bolýar-da. Indi bu velayetçi nereden gelýär? Velayetçilik ýa-da velayet. Arap baswaljylary girýän ýerine vali taýýarlap goýup gidýändir. Olam näme diýär? Olam salgyt jemleýär. Salgyt jemleýär diýänim şol näme kim näme diýän bolsa, öndürýän bolsa, onu alýar, bunu näme diýär. Umuman bir koloniýanyň içinde edilmeli zatlaryň hemmesini edýär, şo vali edýär. Şo koloniýanyň eýesi. Umuman velayet diýmek gullaryň ýaşaýan yerine berilen bir atdyr aslında. Tarih boýunça da döreýşäm şoldur. Velayet, ýani velayetin içinde raýat. Şonuň ýaly bir näme den gelen bir zatdyr. Şonuň üçin biz ýani Türkmenistana baranda näme üçin velayet, etrap sözlerini aýyrjak bolýarys ýa-da raýat sözüne aýyrjak bolýarys diýilen nemeleriň sebäpleri şol. İşleýiş we düşünje tarapdan dollugyna günümize gabat gelen ok garşy gelýär. İnsanlyk nemesine garşy gelýän bir düzgünde işleyen bir sistemi öňler. Häzir hem şondan geçilen o. Diýmek o şu düşünjeden adamlar hem çıkarmak üçin hem tarihi hem sözüň manysyny aýtmalydyr. Bundan açykýas, ýani has dogrusuna girýäsmi diýilen hem sonra o soramalydyr. Dogry bir sözem girip barýas. Ýani mysal üçin ýurt diýende ýa-da ülke diýilende nira girýäs diýilen ýaly bir nämeni soramalydyr. Häzir öňünden bir näme diýerler ona eleştirmelidir, kritik etmelidir bu sözleri. O Sapar kardeşimize söz verecek. Demek kemine yani şu vatandaş yani yurttaşın işliği ne şahsiyet vatandaş şahsiyet demek anlatında şahsiyet bolmalı. Bizim cemiyet durmuşumuzdaki yani hemme etabından adamın şahsiyetini korumak barada düşünceni hemen fikri hemen hareketi şunu katı giyin yayratmalı tevabi Türkmenistan'da her adımda adamın şahsiyetine mertebetine değil ya da onun yani esasen emesi hükümet tarafından ediliyor. Yani, hukuk koruyucu organlar diye. Bu adamın şahsiyetine reperi ettiren organa hukuk koruyucu organ ifaat veriyorlar. Yani şu datları nimetmek için biz her etapta yani bir yerinin şahsiyetine değilen olsa kaptanından seyretmen eylana vakit geçmeliler diyilen neme yetirmeli biz şu cemiyeti. O şahsiyetin, Türkmenin şahsiyetini şey dikkat etmeliler. Şunu koşması ayda indim başlan.
Ya, sağ olun. Ýene men bir goşmaça maglumat bereň. Ine watan sözü watna diýilen sözden gelýär. Watna diýip bir söz var. O sözüm manysy oturmak, yerleşmek, düşlemek. Yani kerweniňe, düýäňe düşläp yerleşýär. Şo taýlarda da ulanýar watan sözü. O yurt sözü hem ýanky bir araçaga aýdýa diýdik, mysal üçin garaýy. Uran wagtyňyz garaýyň içindäki toprak bardyr. Ine şoňa yurt diýilýär. Şoňa da diýilýär yurt. Häzirem yurt jaý diýdi ýyldaşymyz, kardeşimiz Serdar bolmaly. Şo taýda entegem Türkmenistanda ulanýan ekeni. Şonuň ýaly bir nemeleri bar. Bu zatlaryň hemmesini aklyňyzda tutun. O pikirlenenimizde nemedir ýa-ki o saparanyň aýdan ýerine gelýäs, olam näme bolýar, şo işligi bolýar. Türkmenistandaky adamlaryň statusyny belleýek bir sözüň işligini gowy demetmelidir. Bu demokratik hak hukuk ýurdy, döwleti emele getirjek şekilde bolmaly. Şol düşünjäni berip biljek. Ýalňyş sözler ýalňyş ýerlere alyp baryp bilýär. Şu Türkmenistandaky nemäň bolşýaly. Ýeňiş kardeşimiz geçenki bir çykyşynda gaty dogry aýtdy. Köp adamlarda täsir hem goýupdyr. Şu velayatlar görkez ýerlerde baýdan üstünde. Şolaryň her haýsy aýratyn bir agyl aslında. Siz diýäýini otlap ýörsiňiz agyllarda çykyp diýen ýaly. Manyny berýär. Indi şonu pikirlenseň ýanky velayat söz bir koloniýa diýmek. Koloniýa. Demek koloniýa bolýan bolsa agyl bolýar şo. Koloniýadan çykyp bilen o garkaýyn gidip bilen o. İçinde de sana näme berseler şonu iýýän. Şeýlerak bir ýagdaýda. Çoňur bir manysy var bolýan zatlaryň. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Türkçede toprak sözünün anlamı memleket, ülke den anlama gelmiş. Bizler şu toprakımız, bir toprakta dolanımız için sen yana belirlep geçtin toprağı yurt. Toprağın yerleşen yerine yurt dep anlam berýär dedim. Şunun için hem men şu yurttaş diyen nemeni sözü teklif edýän. Sağ olun, sözüm tamam. Sağ olun. Başka söz alacak kardeşlerimiz var mı? Pikirini açacak, söz alacak. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Onu şu yurtdaş sözünü alsak, kardeşler neme barmy şonuň içinde ýagny şu nemeden yer bolýar dämi yurtdaş bolanyny ýaşamaga baran yer ýa-da nemesiniň Hem eýes manysynan berýär. baran yer manysy. Eýes manysynan berýär. Şo eýesi şu taý meninki, soňam ýanyndaky goňşam seniň o şo taý seninki diňe kabul edýär. Şeýle bir nemesi var. Bu taýda diplomatiýa da var. Bu many aýtsak bolan şol yurtdaş bolup geçenden soňra ýagny şo yurtda ýaşaýan ähli adamlar bir diň hak hukukly bolmaly. Diň hemmesiniki ýagny bir prokuror gelip ýa bir milisiýa gelip ýa meselen bir yurt öz ýurdundan başga bir ýurda çykjak bolan wagt aeroportlarda häzir soralýar. Nira barýan? Näme üçin barýan diýen ýaly cümleleri özlerini soratdyrmalylar. Ýagny adamlar meselen seniň elinde belgen var, biledin var. Ýagny pasportyň var. Oňam içinde wiza basylmaly ýerinde bolsa wizasy bar. Eýer sen taýyn diňe şo zatdan görmeli, oturan adam görenden soňra da çykarp görmeli. Sana hiç ýyl sorag bermeliler. Näme üçin barýan?
näme etjek bolýan? Ya näçe manat pul ekidip barýan diýen ýaly soralar berip umuman şo jaşa kalsaň içindäki oturan adamam hatda ýöneköý bir raýatdan üstünlü. Häzirki ýagdaýymyzda indi bu egerde ýurtdaşlyga geçilenden soňra adamlar hem şonu gorap bilmenkä diýen sebäbi öňkü näme çykyşymda da aýtdym. Men geçenki çykyşymda da raýatlyk bolmaklygyň gorawy ýokdur. Raýat bolsaň malsyň, ýagny mal bolup gedip görmeli, sen özüň raýatlygyny goramak gerekler hiççili. Bunuň ýagny sen bu raýatlygyň üçin salgydam tölemek gerekler. Sen raýatsyň. Ýöne ýurtdaş bolandan soňra sen bunu goramalsyň, ýagny ýurtdaşlygyň bir jogapkärçiligi bar. Bunu ýagny meselen döwlet hökümini ýa-da bir mejlis bolup ýa ýene bir näme bolup karar alyp berip bilersiz bunu adamlara. Ýurtdaşlygyny, ýöne şonu adamlar hem öz içine ýagny şu raýatlylygy öz işlerine nähili siňdiren bolsalar raýatlygyny atyp ýurtdaşlyga medir şolar ýaly et öz işlerine siňdirmekler gerekde. Men bu ýurduň ýurtdaşy men, bu ýurduň. Sen maňa näme üçin soraw berýän? Ya soramana sen näme hakyň bar diýen ýaly nemeleri adamlaryň özünde oýanmaklar gerek. Esas maksat. Özüm jemledim. Sağ olun. Aslında yurt sözü şu Avrupa bir bileleşigi vardır. Arkaýyn içinde gidip gelip örendirler. Hiç kim hiç de soramaya. O döwletden bu döwletiň arasına geçende de. Aslında şu manyny berýär. Sen şu yurt seninkiliğine goňşularyň kabul etmeli bolýar. Yurduň demesinde şu. Hem sen özüň hem bilýär. Soň şu taýda isleýän ýerine gidip, isleýän ýerinden näme edip bilýär. Ýaşap bilýän diýen ýaly bir manysy bar ýurdun. Sen mysal üçin garaýy kurduňuz, içi dogullygyna siziň nämäňizde? Häkimliğinizde diýeň. Şoň ýaly bir manysy bar. Umuman şu araçak sizin bolýar. Ve içinde erkinsinizdir öz düzgünlüğünüze gurýaňyz. Indi bunu jemgyýet nämesine getiren wagtymyz meçhörüne ulaldaly jemgyýet meçhörüne. Bu ine şu demokratiýanyň nemesine berýär-de köpçülikleýin karar vermek. Mysal üçin kimiň 5 ýyllygyna ýa-da 6-4 Amerikada 4 mysal üçin gäwri ýurtlarda 7. Şu möhleti de umuman möhlete şu ýurdun siyasi işlerini alıp barmağına köpçülüklerin karar berýär. Raýat sistemasında öyle bir zat yok raýat sistemasında. Bir Kurban uly hukukla bolgan bilýär. Bir alaway item getirip goýup bilerler, bir eşegem goýup bilerler. Ýörap dur eşek karar verse de şu ýurt ýa-ni döwletiň siýasaty ýöremelmiş. Şeýle bir zat bar. Belki de olsa köpçülükleyin şu yurdun eýeleri karar berýär. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Ben şu Ýeňiş kardeşimizin aýdanlaryna biraz goşuşmak isteyen. Şu aeroporta baran wagtyň pasportyny açyp görýärler dedi. Tek barlaýarlar. Şulara pasport zady düýbünden aýryp bir sana şu türklerinki ýaly kimlik çıkarmalı. Emine ýaňa sen aýdyp geçtiň dowuluş hakynda şahadatnama dep şulam gerek ýok. Şu çağa da oldumy Türkmenistan ýurtdaşy dep kimlik bermeli dep düşünýär. Şu hemmemizin bütün halka Türkmenistan ýurtdaşy dese bir sany kimlik bolsa şu halkyň beýnine siňer dep düşünýär. Şu ýurtdaş özü. Pasport gerek yok pasport diyen zat. Şahadatnamam gerek yok doğuluş hakkında. Sağ ol, sözüm cemledim. Pasport demek bar geçiş hakkı demek onun tercümesi. Geçiş hakkı berilýär. Şo bolmasa, şu hakkı bermeseler geçip bilmek olan. Yani raýat sistemasında bolup biljek zat. Pasport demesi. Mani boýunça da. Şeýle soň ol nemede häzirki günümizdäki
Yani kimlik sistemasında yazılan okdyňa nomer yazılýar, o ady, o soýady yazılýar. Şol diňe yeterlikli galan zatlar yazılan, o galan zady degişli gurama şol seniň nomerin giren wagty görüp bilýär özü. Şonuň ýaly bir düzgün boljak. Soňra bir bütebiligi aňlatjakdyr. Mysal üçin, bir ýurduň içindäki adamlaryň hemmesi bir nemeli bolýar-da. Şu ýurduň içinde ýaşamana, içinde gezmäne, haky bolýar, iýmäne, içmäne şeyler haky bardyr. Türkmenistanda da şeylere bir neme bolmaly, görünüşlere aýrylmaýar-da. Hemme kim şo saçan başynda oturup iýip içýär. Günüň içinde 2 gezek ýa-da 3 gezek. Aýratyn iýip içme neme ýok. Umuman aýtjak bolýanym, Türkmenistanda şu an çağda olan wagty milletin näme diýip soraýan bolmaly, ýalňyşmasam entegem soralýandyr. Şo zatlarym boljak däl. Şo çağa, şo taýda doğulan bolsa, onuň ýa ata-enesi nerede doğuldy diýip şoňa seredilýär, ata-enesiniň doğulan ýeri. Ve vatandaşlyk ýa ýurtdaşlyk statusyna seredilýär, nereninki diýip aýsy ýurda bagly. Şey diýip alınýandyr. Muhammed kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Şutada yani kardeşlerimin terbiyeler geçtiler. Vatandaşlık olsun ya yurttaş olsun şoň düýünde oldurmaly diýip. Şutada biz yine de halkın köp bölügi nemede ýaşaýan üçin Türkiýede. Şu Türkiýeden mutalalar säbäp syýasy bir hereketlenme bar-da. Ýani köp YouTube programlaryny alyp barýanlar bolsun, TikTok bolsun, şo taýda medialar. Sokakdaky vatandaş diýär-de köçede barýaka bir haýlan bolan vatandaşyny saklaýar, soraýar şoňa. Aýdýa bolam, öz pikirini aýdýa bilmez. Şo taýda Erdogan diýdi, Kılıçdaroğlu diýdi, bir giden nemeler bar, syýasy baş tutanlar diýerler, liderler. Şolar aýdylanda şolar açyk öz pikirini aýdýar şo taýda. Şo Erdogan bolsun, şu taýynyň emesdendi. Prezident diýip şo hakynda çekinmän öz pikirini aýdýar. Şol gowulmasa gowulugyny aýdýar, elbet elbetligini aýdýar. Hakyky öz pikirini beýan edýär, birlenip duranok, gaçyp duranok. Diýjek bolýanym şol kim aýdýanym bolsa şo taýda şoň vatandaş bolup durýar hakyky. Vatandaşlygyny şo taýda beýan edýär, öz pikirini aýdýar açyk-açyk. Halk arasynda şol kim bolsa birlenmän ýa çekinmän aýdy bilýär şo pikirini. Şoram bir ýanky vatandaşlyk ýa ýurtdaşlyk sözüniň düýünde doldurmagy manyýety mukaddiýet. Soňal açyk-açyk pikirini aýdýan ildeşlerimiz köpelmeli. Halk arasynda bir normal diýilýär, türkçe ýa abyşny diýilýär orusça. Şol bir normallady dönmeli şo taýda. Şonda halk hakykatdan öz pikirini aýdyp hakykatdan öz şol ýurdun watandaşy, ýurtdaşy bolup bilýändigini şo ýagdaýda suwul edilýär. Şunu aýtjakdym, sağ olun. Sağ ol. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol, men Muhammed üstünü ýetireýin, sağ ol Muhammed dogry diýär. Ýani vatandaşyň mertebesini gorulmalydyr. Haky hukuky bolmaly ýöne mertebesi hem gorulmalydyr. Türkmenistanda şo zatlar düýünden bizim medeniýetimizden çykyp gidipdir-de. Ýöňler bady. Bir adam sakna orta çykanda dugumly duşdan şoň üstüne topulup şonu kemsitmek, ýa tökme atmak, yalan nemetmek, bu zatlaryň hemmejesi bu jenaýetin ulusdur. Bular bir düzetçek bolup döner-de. Köpüsünde seyretsem, beýlekiň mertebesine de giýendir. Elimden bu şonda alakdyr. Yani vatandaş duygusu oturan son o sen vatandaş, sen mertebeň
gorunmalygyny bilýän, ýöne senem başga biriniň mertebesini kemsitmeli diýilen neme, senem üns bermeli bolýar da. Ondan bu zatlar hem bejesi ýani garşylykly bolmaly. Ben şonu aýdaýyn diýdim. O watandaşyň mertebesi gorulur ýalak ýagdaýa gelmeliler. Bunu gormalam esasy kaziyetler, nemeler, şolar bolmaly. Yani ben ardyň baryp şotaýga diýýän da. Ya da süýde bereňde hemsitme näme diýip nemeden de ýöne Türkmenistanyna olar ýalak düşünjäni düýünden guradyp çüýredip durlar da. Şol zatlar dikeltmeli. O sözüň arkasy, şol zatlar bilen doglan soň bu netijesi ütköşük bor. Soňam ýani adamlaryň demeti döwlet ýa-da başgalar näme bolsun yerden gopanlar, yere bagyrlar, topragy ýok. Topragy ýok bolsa kökü ýok agaç ýalak. Adamlaryň hüýätleri mene şoňa öwrüldi. Köküz agaç ýalak. Şemal Hayat tarapy barda nemesi gelse elektron neme bolurlar da. Bu Amerikan demetmeyin. Sağ olun. Sağ olun. Ben Muhammed kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Men ýene bir goşmaşa gaýdaýdym geldi şu saparaň aýdandan soň. Mine häzir bir deňeşdirmedik görelim. Erdoğan deňeşdirilin Gurban uly bilen ýa-da ýa-da ogly bilen deňeşdirilin prezident höküminde hata edemek sebebi şolaryň Erdoğanyň bir deňeşdiren ýagdaýymyzda derejesi gaty kesdi da häzir halky Türkiýede Erdoğana arkaýyn şu zatlar aýdyp bilýän bolsa bizim halkymyz nämeden çekinýär? Yani Erdoğanyň güýjü bilen siyasi güýjü bilen diýelik. Häzirki Gurban ulynyň ýanky ogly bilen deňeşdirenmede gaty bir uçurum tapawut bar da onuň häzir ony şeýle pikirlen seredenmede benim şoňa açyk aýdyp bilmeli pikirimizi şol hakyky watandaşlyk sözüne ýurtdaşlygyny düýün doldurun ýagdaýynda şolar häzir aslında şol saparada aýdyp geçýärdi. Mutlu iş ýaly halk eger şonu hakyky manysy bilen düşünip şo hiç güýjüniň ýoklugyny kabul eden ýagdaýynda şol ýa-da häkimetde oturma mümkinçiligi ýok. Şo zatlary birinji bilen şol düýün doldurmaly, hakyky manysy bilen watandaş bolmak üçin şonu aýtjakmyn. Sağ olun. Bir deňeşdirme geçirip göräýmän da ikisiniň arasynda. Sağ olun. Endi dogry nemäge ýer berdik? Beýleki ýurtlar bilen hem Ýewropa ýurtlary bilen hem deňeşdirip biler. Ýewropa ýurtlarynda ýaşaýan adamlar islendik pikirini aýdyp bilýär, islendik işini gurup bilýär, islendik sadyna minip bilýär. Ýene Türkmenistanda iň bärkisi ýa-da iki gapyly sportif ulaglary minmek ulanmak gadaganmyş. Ýönekäý bir zat da onuň bilen bir näme elde edýär? Şu Türkmenistandaky siyasi terror näme zat elde edýär? Şu şahsiýetleriň döremezligi üçin elinden gelinen hemme zat edilipdir de. Ýa-da ulaglaryň reňkiniň hemmesiniň ak bolmagy ýa-da öýleriň hemmesiniň reňkiniň ak bolmagy, üçegleriniň reňkiniň ýaşyl bolmagy ýa-da bir menzeş reňkde bolmagy mejburlanmagy ýa-da tebiği şert talap eder, o ayrı bir mesele. Ýa-da önümçilik şonu näme diýendir, o ayrı bir mesele. Ýöne zorlap muny şoňa gönüp durmak. Bu diýmek bolýar, şo ýurtda watandaş ýa-da bir hak ýa-da demokratik hak, hukugy eýe bolan jemgyýet ýaşanok diýmek bolýar şo ýurtda.
Indi şu Türkmenistanda häzir demokratik hak hukuga eýe boljak bir jemgyýete ýol açmakçy bolýar. Şo ýoly açmak üçin dogry sözü ulanmaly. Dogry sözü ulanan wagtymyz şo dowamy gelip biler. Dowamy gelmegini hasam garantiýalap bilersiz. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol kemine her zapar bir zat aydanda kaptanının başka bir zat ýadyga düşýär-de. Ene Türkmenistan'a orgun işgärler diýen demeler KGB bolsun, milisiýasy bolsun, adamyň elinden telefon alyp şoň içine seredýärler-de. Ne ya bir adamyň şahsy bilgisi var onun içinde. Bunun floş adam diye de borçlar o per adamda o kanuni alak demediler de. Bu hiç sada yeme tığın o. O Türkmenin rahat telefonu verdiyse uzatıp beriye. Şoňa gaýtar beren o. Ben telefon ne edecek bilen hakkım var mı? Ol aytan teň telefonuň terine durmasyny goramaly adamlar. Ya şu telefonu berdiýän adamlar bar. Ya biz şu düşünjeleri bir halka ýaýlak ýol bilen bolsa şunu giňişleýin şolum beýnine oturur ýalak demek ben. Şahsiýet gorulmalylar. O ýeke özüň küýdäl, o sen birini ka deperetriýan bolsaň o da urjenayetin bir görünüşüdür. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Ýeňiş kardeşimize geçirýän. Sapara ýan kaýdanla üstüne oşasyn bolýardy. Şu düşünjesini oturar etmeliydi. Bunu etmegimiz üçin yani şu yurtdaş ýa-da watandaş özünü beýleki özünden yani şu üstünde duran ýa sormaga gelinmelisiýa ýa ýene biri bolsun. Şolary şu watandaş ýa-da yurtdaşyň işgäri hökmüni kabul etmesi gerek. Sebäbi yurtdaş şolary işletmek üçin salgyt töleýär, hatda prezident eçenni. Prezidentiň hem işletmek üçin yurtdaşlar toplam salgyt töleýärler we olar öz aralarynda birini seçip şonu işledýärler diýmek. Olaryň hemmesi şu aeroportda oturup ondan soň prezident bar köçelerde durýan milisiýeleri, el ala taýakly gaýlary hemmesi ýa-da ak maşin minýän, gara maşin minýän diýenleriň hemmesi de yurtdaşlaryň hak töläp, pul töläp işledýän işgärleridir. Buna watandaşlar kabul etmeleri gerek, hem şoňa ananmalary gerek. Aslında şonu şu yurdun içinde ýaşaýan yurtdaşlaryň özleri hakyny tutup işledýärler. Pul töläp. İstemedik wagtlary, işlerini gowy etmedik wagtlary çykýarlar, aýyrýarlar. Yurtdaşyň özü barıp şondan sonra soramaly. Şu näme, bu näme diýip. Şo ýagdaýa, yani biz kän näçe aýtsak o şu hökümet, şu terror rejim edýän jenaýatlar, zatlar gatykkan bunu da aýtmaly. Hökmany ýöne esasy zady yurtdaşlaryň özüne singdirmegimiz gerek. Sebäbi şularyň özlerine bar. Biri gelip onun hak hukukyny gorap bilmeýär. Yani nirden bilsin o köçüde ya beýlek bir owada gelip gören birinin hak hukukyny bir milisiýa baryp sorap bilmede, nähili senin hak hukukyň yerindemi men goraýynmy diýmede. Onun özü goramagy gerek hak hukukyny, yani özüni hakyky watandaş hökmünde ya yurtdaş hökmünde hasap etmesi gerek. Hemmesi ýeke-ýekeden hemmesi. Şular aýdan diýdim men. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Kardeşler, men şu taýda bir aýtjak bolýan zadym bar. Bidi näde praýat etdiler. Biziň elimizden ýanky emlägimizi alyp, işlemimizi alyp, ýanky yerler alyp köp kişi öýünden çykaryp şunýaly geçirilen agar
operasiyalar hemem çäreleň netijesinde bizi raýat etdiler-de. Inni biz häzir ýurtdaş boljak bolsak, ýurtdaşyňam işligi bolmaly diýipdiler-de. Şoň işligi hökmünde täze Türkmenistan gurulanyna men pikirimçe ýanky ýer suwy reformasy, ýagny biz häzir Türkmenistan biziň ýurdumyz halkyň elinde däl. Ýöne şu ýer suwy reformasy geçirilen ýagdaýynda adamlara ýeri şol ýurtdaşlara ýa watandaşlara paýlanlyp berilen ýagdaýynda şolam bir işlik hökmünde kabul edip bolar hem şonu şahsiýetliň ýurtdaşlygyny berkitme ýalak bir nemeni alyp biler diýip düşünýänler. Düşünür bilemok ýöne şunýalarak bir neme pikir geldi. Sebäp häzir ýurt halkyň elinde de, halkyň elinde boljak bolsa onda ýerler paýlap bermeli. Bulam täze Türkmenistanymyň öňde goýan birinji maksatlarynyň biri bolup durýar. Sag bolun, şonu aýtaýyn dedim. Nawa, sağ olun. O doğru zatlaryň birine ýa-ni ýurtdaşlyk nemesine geçilende o yer meselesi hem o bilelikde çözülmeli. Şonu berenden soň şahsiýetler döräp başlaýar ýurdun içinde ine. Bizim Türkmenistanda hususiýetçilik diýip bir zat vardır, bir söz vardır. Şu hususiýetçilik aslında hem ýalňyş hem dogry. Ýalňyş tarapy hususiýetçilik şu mülkü seni eýesi eden ok. Şo taýdan ýalňyş. Ýöne dogry tarapy seni şo ýeriň eýesi etmek islenen ok. Ýa-ni olar islen ok. Şonuň üçin hem olar tarapyndan seretseň dogry, biz tarapdan seretseň ýalňyş. Yani hususu diýmek ýörüýte diýmek manysy. Hususu ýörüýte diýilen bir many berýändir. Yani ýörüýte ýeçilik. Näme diýmek bolýar? Bu mysal üçin men häzir Türkmenistanda ýaşaýan bolsam, Türkmenistanda döwletiň ýeri, döwletiň fabrigi, döwletiň bolsa diýe şeýle bir zatlar vardır. Aslında hiç bolmaly däl zatlar. Yani döwletiň bir zat diýip zat bolmaýar. Döwlet, mülk, fabrik, ýene näme, pul bilen hem işi ýokdur aslında. Pulu diňe transfer edip bilýändir. Ondan aňyr bundan boňa goragyny üçin edip bilýändir. Şonuň ýaly işler bilen gyzyklanýar, ýöne puluň eýesi bolup bilmeýär hiç haçan döwlet. Ýeriň eýesi bolup bilmeýär. Son bular näme diýär Türkmenistanda olsa tersi bolan üçin hemme zadyň eýesi döwlet bolupdur. Diýip şuna diýär hemme zada bize döwlet hökmünde işletip bilemiz onda näme dele? Näme bereldi ýa-bir iş adamlar o bu dörer şolara ýörüýte eýeçilik hökmünde bereldi ýa. Ýörüýte eýeçilik hökmünde. O bereldi berilýär. Son Türkmenistan içinde şol haksızlığa uğran iş adamları, iş dünyası bardır. Näme üçin haksızlığa uğraya? Şu hususy eýeçilik sözü sebäpli uğraya. Eger şu söz şahsy eýeçilik bolan bolsa-da, şu haksızlıklara uğramasdylar. O şahsy eýesi bolmak üçin bir raýat bolmaly. Yani bu zatların hemmesi bir-biri bilen sepleşip dur. Yani kesişýär, ara bağı var. Bolmalylar raýatlykdan çykmaly. Bolaty elýän bolup biler. Haly bersin olar raýat bolsunlardan. Nawa. Umuman aýdan da ýanky hususy eýeçilik sözü o raýatlaryň täbirine ýanky ýörüýtelep berilýär şu. Ýörüýte eýeçilik. Ýanky ýörüýte diýmegem näme bolýar? Adatdan daşary diýmek bolýar. Adatdan daşary eýeçilik. Seni hiç haçanam şahsy eýesi eden ok. O sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Ine şu sözler hakynda aýdýan da biziň köp bilmeýän sözlerimiz sebäpli zıyan çekýän ýerlerimiz gatykdan Türkiýede millet vekilleri diýip bardyr. Bizde
deputatlar diýip bilýärdi. Ýöne şo bizdäki deputatlaryň deputat adyny berilen üçin bularyň bunuň näme etmeliliginem hiç kim soraýanam ýok, bilýänam ýokdur. Manysyny bilen ýokdur. Ýöne şolaryň adyny bizdine täze Türkmenistanyna halk wekili diýilen ada geçirmeli. Eger de şo halk wekili diýilen ada geçirilen günden soňra eýem halk aňyp başlajakda. Ha, bu biziň içimizden biziň bir saýlan bir wekilimiz. Yani bir ilçäniň saýlan wekili bolup barýar. O da oturýar, ýagny Bizi veripdiris diýip biljekdir. parlamentde oturup, bizi veripdirsek enik diýilen nemäni ýetirjekdir şo taýda. Ýöne bugünkü döwürde biz deputat diýäs solyn, o bilemzok onuň, ýagny biziň ýeberendigimiz. Hiç kim bilenok, adyna bilenoklar şonuň hatda. Şonuň üçin halk wekili diýsek, eýem näme goşjakda bir aýdynlyga goşýardy şo çaşy ýere. Kän sözlerimiz bar eken, bizi şol hiç zadyň nemesini barma diýalak edilen sözler gatkan eken, ine ýaňy aýdyp geçdiň. Ýörüýte ýeçilik diýip. Bilmeýän, düşünmeýän bir sözlerimiz eken. Sağ ol. Bu zatlaryň hemmesi hem ýanky raýat bilen ýurtdaş diýip alaly. Şu ikisinin arasyndaky tapawut. Ýurtdaş bolan bolsaň näme bolardy? Ýa-da näme bolardyň? Wat ýanky raýat bolsaň näme boldy? Gözüm. Hemmemiz ýaşap ýörüz. Raýat bolsaň näme boljagy belli. Sözü Ayjahan kardeşimize berýän. Sağ olun kardeşler. Şu yerde bizim dil düşünjämizi, dil bilimimizi ýok etipdirler da şu soňky 30 ýylyň içinde. Biz häzir täze Türkmenistan Jumhuriýetini gurýasa, biz şu sözleri 1924-nji şu Jumhuriýet öňkü guruljak zamanyna gaýtyp gelsek, biz dilimize gaýtyp geler diýip düşünýänler. Dil bilimini bizde düýpden ýok etipdirler. Bizde dil ýok. Haýsy bir söz alsaň urus sözüne gelip durda. Sen ýa welayet diýdiň, welayet sözüne mäni şu 30 ýyldan bäri şu terrorist toparyň döreden sözler da bular. Raýat, welayet, ondan öň oblast diýip gidýän ekeni. Oblast sözüm ors sözü. Ýaňyna ýeňiş kardeşimiziň diýişýäli deputat. Deputat sözüm rus sözünden gelip çykýar da. Biz şu Jumhuriýet döwrüne gaýtyp gelsek, biz şu taýda gatkan da döwrenýärse, mysal üçin köp kitaplarda bir söz öz manysy bilen ýerine ýetirýän funksiýasy bilen gelipdir da kän many aňlady. Ýa-da bir söz mysal üçin şu biziň Gorkutata mysal üçin Gorkutada da köp sözler öwrenseň bolýar da. Köp many berýär bir söz. Mysal üçin biziň şahsy dokument diýäse, dokument kimligimize biziň jinsiýetimizi aýyrmak üçin erkek aýal diýip bir hili gödök söz beripdirler. O öňki sözlerimize gaýtyp gelsek biz zenan. Zenan diýilen sözüm gaty köp many berýär. Bärde şahsy ýanky jinsyny aýranda o taýda gyz bolsun, aýal maşgaly ulakan bolsun, kiçik bolsun, olary aýal diýip beripdirler da, gaty gödök bir sözleri ortaga getiripdirler. Biz şoň üçin şu öňkü dil bilimine gaýtyp gelsek, şolar bilen salgylanyp nemetsegina oblast däl de welayet hem däl, il, ilçe, oba, ulus, ilde şu sözlerin bir-birine gawat gelýär diýip düşünýänler. Öňkü sözlerimiz has gowy biziň. Şo gatkan köp kitaplarda gawat gelýär bize. Kilogram diýär mysal üçin agram birligine. Olaryň bir hili öňkü sözler bilen aýdylypdyr şu Jumhuriýet zamanynda. Şonu aýdaýyn edim, şu hemme many, uly manylar berýär bir sözler. Şoň üçin biz şu Jumhuriýet döwrüne gaýtyp gelip şu dilimizi, dil düşünjämizi biz orta getirmeli ilki bilen. Dil
bolmadyğı üçin biz şu zatlardan kösenýärden raýat sözüne gelipdir. Biz hem şonu raýat mukak diýip şey diýip ulan börüp dur 30 ýyllap. Şoň üçin şonu diýjek boldum. Biz şu täze jumhuriýet gurýanymyz üçin biz şonu 1 minut goşma cevap verdim. teklif edýänler. Sağ olun. O dilin möhümligi ne köp gezek aýtdyk. O Ajahan kardeşimiz hem üstüne basıp belläp geçti şu wagt. Dil gaty möhümdir, ýalňyş dil ýalňyş ýerlere getirip bilýär. Aslında görseňiz ýene velayet koloniýa bolsa Türkmenistany 5 koloniýa aýrypdyrlar. Hemmesinin hem içinde raýat ýaşaýar, ýani velayetlarda raýatlar ýaşaýar. Şonuň ýaly bir ýagdaýa getiripdirler. Onu hemme ýere de görkezipdirler. Baýdakda da görüp bilýäňiz muny, pasportda da görüp bilýäňiz. Ähli mekteplerde şäher içinde gezen wagtyň hukuk nemeleri bilen garşylaşan wagtyň hemme ýerde görüp dur. Bu ine söz bilen bilelikde işleyen bir funksiya beýnansakda. Sözün işlevlik nemesi. O kardeşler onda bunun nemesine indi ýakynlaşdyk. Näçin ýa-ni raýatlyk statusundan uzaklaşmalydygyny düşündük we haýsy statusa ýakynlaşmalydygyny pikirini alışveriş edýäs. Barmaly yerimiz iň soňunda demokratik hak hukuklara eýe bolup biljek bir jemgyýetiň düýbüni tutmakdyr. O şoňa da laýyk bolup biljek bir sözü girizmek bizim niyetimiz. Bunu indiki neme hasam giňişleýin. O siz hem bu taýda käbir zatlara düşündüňiz. Öz baştak öwrenme, barlama we demesini geçirenizden soň indiki oturuşumuzda dowam ederiz kardeşler. Onda şu taýda jemleýäs bugünkü ýygnanşymyzy. Sağ olun gatnaşanyňyz üçin.